Salam hormatly mejlis agdalary. Bir näçe oturumdan bäri dowam edýän mesele ýakyn gelecekde ýagny täze Türkmenistanda terror toparyň we olara hyzmat edenleriniň çağalarynyň ykbaly nähil bolar diýilen mesele seredilip gelinýär. Terror hyzmatkarlarynyň çağalarynyň surgun edilmeginiň esas sebäplerini mejlis agdalarymyz aýtdylar. Terrorizmi aýakda tutmaga goşan deden dürlük atlaklaryň wekilleriniň äşkar edilmesi gereklidir. Jenayetkarlar we halka garşy eden jenayetlary ýüze çykarlandan soň halkyň olara bolan garaýşy başgaça bolar. Türkmen jemgyýeti täze Türkmenistanda terroristin nesillerini öz arasynda görmek islemez. Terror hyzmatkarlaryna halkyň garaýşynyň ütgemegi bilen öz duşmanlaryndan aralma duýgusy ýanar. Bu ýagdaý halkyň aýaga galmagyna hem-de terror gullukçylaryna olaryň maşgalalaryna garşy gyrgynçylyga başlap biljekligi mejlis agdalarymyz tarapyndan faktlar we taryhy sultnamalar bilen beýan edildi. Täze Türkmenistanda gan dökülüşiň öňüni almak üçin terror hyzmatkarlarynyň çağalaryny surgun etmeklik ýeketek çykalga bolup görünýär. Netije terror gullukçylary we hyzmatkarlary ähli eden jenaýetler üçin jogapkarçylyga çekilmeliler. Olaryň nesilleri bolsa türkmen jemgyýetinden aýrylyp surgun edilmeliler. Anha hormatly mejlis agdalary, mejlisimiziň gün tertibiniň temasy gelinen netije barada boljakdyr. Her kim öz pikirini aýdyp biler. Sag bolun. Hormatly kardeşler, ýene-de bir gezek salam hemmäňize. Biz indi bu gurucu mejlisin nemesini ýatlap geçeli banysyny. Gurucu mejlis Täze Türkmenistany neme diýen bir gurama, kanunlaşdyran bir guramadyr, boljakdyr. We gurulmagyna gerekli bolan hemme zatyň düýbi ýene şu taýda tutuljakdyr. Ýa-ni parlament, hökümet döwletiň ýene beýleki gazyet guramalary neme girýänçe, işe girýänçe ben o wagtçaly şu taýda gaty wajyp we önemli meseleler elle alınjakdyr we alınýandyr. Inde gurucu mejlisiň ýene bir önemli funksiýasynyň bardygyny keşfetdik şu soňky nemelerden. Täze Türkmenistanyň düýbüni tutmak üçin köne jenaýetçilik döwürden galan meseleleri bozgamak, şolary bozgaman ädip bolanok, goýberenok. Şonu düýpli çözülmese de iň azyndan şu meseleler gozulmaly, ýa-ni şu meseleleriň çözülmelidiginiň işaretini bermeli. Ýa-ni käbir meseleler bir günde, 2 günde, bir aýda, bir ýylda da çözülýän däldir. Ýyllara alyp bilýär. Ýöne esasy şu problemanyň bardygyny ýüze çykarmakdyr. Hem ähli meseleler çözülmeli diýilen, ýa-ni şu wagt şu taýda çözülmeli diýilen zat ýokdur. Ýa-ni diýmek näme bolýar? Käbir problemalar gozgap köne jenaýetçilik döwürden galan meseleleri yatırmalı ýa ýok etmeli, ýalňyş bolan zatlary öňüne almaly ýa-da çözülmeli. Uzun vadada boljak bolsa ýa-da uzun möhletde boljak bolsa, şonuň hem uzun möhletde çözüljekdiginiň boýunymyza almak gerek ýa-ni. Başgaça bolup bilenok. Indi biz bu taýda gaty agyr hatda jenaýetçilikli döwürden Täze Türkmenistana geçiljek wagty iň agyr meselelerden biri bolan jenaýetçiler jenaýetini çekip durkan olaryň çağalary näme bolar? Olaryň çağalarynyň orny bolarmy täze jemgyýetde, ýa-ni Täze Türkmenistanda? Ýa-ni jemgyýet tarapyndan seredýäs. Döwletiň bu taýda nähili rol bolup biler, döwletem nähili şekil aljagy şu wagt anyk aýdyp bolanok, näwellilik döwründe diýip aýtsak bolar. Ýöne
umumy talaplar var bir döwlet bolmak üçin. Döwletiň etmeli işler var. Olary bilýäs ýöne. Ýene de ýatdan çykarylmaly däl bir zat var. Döwlet elmydama jemgyýetiň bir aýnasydyr. Jemgyýet nähili bolsa döwlet hem şoňa görä öz şeklini, sypatyny alýar. Ve şo zatem hawa bizi gorkuzýar, ýa-ni jenaýatçylaryň çagalary nähili serederler. Bir orun berillermi? O berilmese näme bolar? Ýa-ni içinde ýa-ni näme diýip aýdaly? Gahar, gazap ýa-ni belli bir topara garşy gahar, gazap öz içinde tutýan şol gahar, gazaby öz içinde ulalýan bir jemgyýet bolmagy ýalňyş. Jemgyýetiň bir demesi bolmaly. Durnuklulygy bolmaly. Ve jemgyýetiň içinde her bir şahsiýetiniň howpsuzlygy üçin edilmeli döwletiň perspektiwasyndan seredilende. Ýöne eger şo howpsuzlyk üçin edilip bolmajak ýagdaýlarda ki bizim şu wagtky ýagdaýymyzda şoňa menzeýär görýän zatymyz. O ýalňyşam bolupdyr. Ýöne bize görünýän zat şo. Şonuň üçin şoňa görä häzirden dogry kararlar alınmaly. Iň azyndan dogry meseleleri gozlamaly. Ve şo sebäplen şu jemgyýeti entek problema başlamanka öňünden çözmek. Bizim maksatımız ýa-ni döwlet guruluşunda bu zatlar täzeden ýa-da problema yüze çıkandan soň tartışylyp başlamasyn, entek yüze çykmanka şu zatlaryň yüze çykjagyny nemesini görkezýär. Bu arada sizin pikirlerinizi alars. Yani o mecliste o netije gelinmeli mi? Şu wagt gelinmeli mi? Ya da mecliste häzirlikçe şu meseleniň gozgolandygy yeterli mi? Temasy boýunça gurulma ederiz. Ve kalan zatlaryň bu soňu bilen ýol alar. Buyurun pikiriňizi, düşünjäňizi aýdyp bilersiňiz bu arada. Sapar kardeşimize söz verýän. Ya ol kemine men kameram bu işlerini ok başlardyňyz. Daşardan neme diýen. Yani belläňde şu käbir ağır meseleleri var da bu jemgyýetiň 30 ýylda bu jemgyýetiň ýeten derejesini doğru baha vermedi gatı kıyın. Ýöne biz uly problemalary gündeme getirmeliler. Gündeme getirilmedik problemalar son nähilek şertlerde nähilek şekilde jemgyýetiň öňünden çykjagy belli däl, ýarylmagy mümkin. Uly ýa-ni iç gargaşa diýilýär-de, şoňa ertmek mümkin. Şoň üçin meseleleri ýokman biz şu wagt şolary karar alma, netije çykarma, ketlikli bir neme bermekden götürü biz şo zatlary gündeme çykaryp onuň wagty gelende gelen wagty biz şo çözütlere ýolmanyna pikir ýa-da moral taýdan taýin bolar ýalak. Hem jemgyýet şoňa bir düşünmek bilen kabul edip biler ýalak. Biz şu zatlary gowulganyny gaty dogry diýip hatap edýän bunu ýokman ýyl galdyryp bunu karar almak bir ketlikli karar almak dogry bolmadygy mümkin. Mükemmel. Men pikirim şeýlere kemine sebäbi bu zatlar gaty agyr meselede. O jemgyýet
bir bölüğü edilen beylek ödöğüm eden ne? O iktanak bir kapma karşı ne ağır alma. Yani öykü kiyin, o yürenç, şu duygular cemiyetin yetaatın emetine öğürlüse katı ağır yağdaya gelmeyi mümkün. Şoň üçin şu zatları hiç çekinmeyen gürlememiz yani gündeme çıkarmamız gerek. O Türkmen cemiyeti 30 yılla hiçbir problem orta cemiyetin emetine çıkarmadı. Yani bedbahtçılığın büyük tevapları şu taylarda yatıyor. Yani mesela gündeme çıkarma deyilen düşünce de yok bizim cemiyetimizde. O cemiyetin fikrini öğretmek ya da şunu cemiyet bilen paylaşıp durmalı deyilen düşünce de yok. Devlet demetinde bu cemiyeti doğru degradasyona getirdi. Taşından informatta gelen ok içinde de o sesin çıkarılmasa şu problemi yok diye patav ediliyor. O istemesen onun hem bedadın üstünü olmayanlar Bir minut vaat ver ya. Onun üstü ömrülen son aydılmayan dağıt oldu. Problemi de yok diye patav ediliyor. Yani problemler katı ulu hem katı ağır. Onu içinde olup görüp bilemdik. Taşından katı olur diye. Şoň üçin ýeke şu wagt ilerleyen problemamyzdan değil, başka da Türkmenin şeyde bir büyük problemler var. Şoň hemme jehni biz gündeme getirip durmaly. Getirmeli. Yok ben karar almalı ile neme bilen yola çıkmalı. O yöne şu problema bağadığını, şu da ullokan bir yaradığını o cemiyet öyle düşünüp o der ki son vaka çözümüm çıkar kökün akıllı bilen çözülmeli dağıtlar var da. Ben şunu ayda inledim. Sağ olun. Sağ olun. Yeniş kardeşimize söz veriyen. Sağ olun. Men şu wagda senden şu sürgün edilmeklik baradaky aýdylan hemme zatlary pikirleri zatlary şunu men alt ýapysy diýip hasap edýänler ýöne bunuň ýanky amaly tarapyny ýurdun içine baramyzdan soň yerine ýetirilse hasam yerlikli düşürmkä diýen karar alma yerlerine sen ýurdun içine barılan soň yerine ýetirilse ne bärde biz şu wagt hemme zatlaryň ýanky şularyň eden jenaýatlarynyň işleri barada pikirler ýeşdi, her türlü pikirler aýdyldy. Indi diňe şonu yerine ýetiräýmeklik gaýada Türkmenistanyň içine barlanyny täze Türkmenistan gurulandan soňra praktik tarapyndan yerine ýetirip bolan kadýan täze Türkmenistanda nemesini karar berme tarapyny Türkmenistanyň içine baranmazdan soňundan etmelim kadýan karar berme tarapyny. Sözümü jemledim. Sağ olun. Tuğçe Hanım'a söz veriyen. Sağ ol Çetin. Ben şurada meclis ağzılarına bir sorak soracak. Sorak sorabilirim değil mi? O cevap verse sorabilirsiniz. Şu neçe meclisten beri cinayetçi toparın çağalarının geleceği hakkında maslahat alıp bir neticeye gelmeye çalışacağız ama gelip bilmeye sağlar. Neçe meclisten beri. Bunun sebebi ne mi? Bu mesele şunu ağır mesele mi? Şunu soru vermek istedim. Sağ olun. Cevap vermek isteyen var olsa.
arasında cevap verdiler. Gonç kardeşimize söz veriyorum. Sağ olun. Kardeşler, şu cinayetkarların çağaların meselesi var da bir neçe meclis her türlü fikirler ortaya atıldı. Wagt bilen fikirlennikçe dünyanın nemesini tarihini yine öğrendikçe fikirler ütgälen milyada. Yani bu mesele hakikaten hem ağır mesele. Men pikirimçe şunu soňa goýmaly. Yani halkın özüne goýmaly pikirde de yani cinayetkarlara cezasını çekecek. Bizim şu gürrüňet gelýän meselemiz cinayet etmedik çağalar barada da. Şoň üçin bir sürgün etmeli, onu näme üçin sürgün etmeli? Şu halktan gorama üçin sürgün etmelidik de. Şunlar her kim edennet näme etmeli ýaly. Ýöne şonu men pikirim şonu halkyň öz nemesine goýmaly. Bärdin bir öňünden bir karar almagam bir öň ýargylyk yani öňünden näme etmeklik de türklere öň ýargy diýär-de. Epenniň oğlunyň küýdel fuwradan öňünden bir sart berişi alaky bolmagy mümkin. Düşünür bilen bolsam öň ýargy nämelerni. Bunu son ýaly halkyň nemesine goýmaly. Isleseler halk götürse ýaşap bilerler. Halk götürmese özleri arz ederler. Şunu ýaly ýaşamaga ýagdaýymyz ýok bärde diýip. Şoňa görä nire çıkarılmalygyny yani karar şowat alınmaly pikir etýänler. Aýtjak zatlarym şular. Sağ olun. Sağ olun. Halmurat kardeşimize söz veriyorum. Sağ olun söz vereniniz için. Ama Tuğçe kardeşimiz bu mesele kat ağır men o zaman bir näçe qaytalaw etdim. Bizim Türkmenlerin tarihinde şu tragediya ikinci de qaytalanýar. Bundan 90 ýyl ozal Sovet zamanında ýany gurulup başlandy 30-njy ýyllarda Türkmenistanlaryň ene şol halkyň öňünde durup biljegi bilimlisi, sowatlysi, hakykatçyly, öňde görüjileri hemmejigini ýok etdiler. Kimsini öldürdüler, kimsini nesebere sürgün ettiler. Arasçılar yani. Indi sürgünlü mesele 21. asırda aýlanyp dolanıp 90 ýyldan soň ýene de bizim başymyza. Näme üçin? Ağır. Ağır zady şol biz aýdýarsak şu mahal umumalymyzda ila sanynyň 1% cinayətkar topar ýa-da terrorist, şu terroriste hyzmat edýärler. 1% ilat. Eger orta hesaptan Türkmenistan'ın içinde daşınma yaşayanlar hesap alsak 4 milyon ise bilmek son 1% 40 bin adam var. Yani 40 bin adam orta hesaptan bizde yine cinayetkar. Eyyam halkın, devletin, milletin karşısına 30 yıllar cinayet eden adamlar var. Yani şu 40 bin adamın her birinin öğünde de maşgalasında hiç olmanın iki çağı vardır. Bunlarım yani iki köper diaspori 80 bin çağı oluyor. Pezinden. Inni, so biz näme şu şulun aladasını diye şu çağı. Ol düşünüklü enataları eden cinayetine göre sud onların cezasını keskitler. Biz keskitlemeyiz. Yani biz şu işi yolu koyuyor. Son gerektiğini zerurduğunu halka düşündük beri. Yani onun çağıları var idinler. Biz şoları halkın gazabından korumak için, kaos döremezlik için, o şolar kırdırmazlık için, biz şoları koru için etmek için näsinci maslahatımız geçirip otur. Belli bir kararı da gelip bilen de onun sebepleri düşünüklü. Çağı bilen ya da entekyan kardeşimiz ayıttı. Entek ceza edip yetişmedik. Yani cinayetkarın önüne olan çağının ıkbalı vardı gidip dur mesela. Ne edip korumalı? Enatalar tutuldu değil 40 bin adam. 80 bin çağısı var ya bunlar pesinde. Bunları biz nerede 40 bin adam
türme bar Türkmenistan'da yeterlik olur saklama usulünün cezalandırma usulünün mümkünçilik var. Yönü bir 80 min ya hiç impesi 80 min belki 100 min çağandı nirede ayap saklamalı halk olan üstüne hücum etmedi yani. Ta şular bir yere sürgün edilen çadıydı. Ine problemi, bilim bullokan problemi bolupdy. Ondan 100 min çağany döwletin ýangy guruljak bolýan täze Türkmenistan'ın boş gaznasynyň içinde saklama mümkinçiligimiz barmy? Ýokmy? Boljakmy? Nädip boramy? 1 minut wagt berýän boşmaça. Hawol. Ine şu meselelerin topmy var. Şoň üçin ýa şu saparaga dogry aýtdy. Men şu pikir bilen dogrulaşýan. Biz halka şu mahal düşündirip berýär. Probleman düýbüniň nerede ýatyny? Näçin şu iş etjek bolýan? Biz aýdyp berýär, goý halk oýlansyn, pikirlensin. Biz ýurda barýansak, baramyzda ine şu işler ýola goýjak. Nähilem bolsa terzde, tertipde onu ine täze parlament kesgitler ine bilelikde şu gurucu meclis bilen hökümetin ýerine ýetirir. Bol oturdy, ol edilämeli iş ol. Ýöne şuň kun biz halka şu zatlary pikirlenmek üçin, oýlanmak üçin, netije çykarmak üçin öňüne ine şu pikiri berýär. Biz şunu pikir döretdik. Bizim edýän işimiz ya etjek bolýar, agyz zorluk gürlemek islegimiz ýok diýbinni. Biz şu problemaň diýbini görkezdik. Kaos bolmadylygy üçin, ýurtda gyrgynçylyk bolmadylygy üçin. Edenetlik, urhawrlyk bolmadylygy üçin gelecekde size verilen wagt doldu. Sağ olun. Paraha değilleşimize söz vereyim. Sağ olun. Hormatly arkadaşlar. Aşamga hayırlı olsun. Men bir terör sokurun çağlarının ilk yankı tuşanım soruna cevap. Gati ağır mesele. Bey. Teyavi adamın kualı çödülüye verdi. Maliyalı oturduğunu şiraylarla adamın kualı sağa adamı gelecekti. Lokan adamın yetişmeli. Çünkü geleceği çödülüyor. Onun için ağır mesele. Onun için becemleş plan yok. Sürünetmek meselesinde de men bir küçük meclisimin tanını sürün edilmeyene karşı olupdum. O fikrimden el çeken sebebi şol çağların gorulma üçün halkın içinde kalsa onu her misal üçün Süleyman Aleyhisselam'dan icet kakası nedir? Şu oğlunu değil oymaz, koyusu gelmeye. Şoň üçin içinde kalırsak onu icetini vuracak, sökecek, ceza edecek. Onu biz mecbur onu icet kakasına vurup söktür diye bunu cezalandırma oluyor. Şoň üçin gorama üçün sürün edilmeyeni kararını eylemen. Onun yurdun içinde şu attan karar versek bu oğlum kayden. Yurdun içine varsak yetişmez deyip kireceğim ben. Yetişmez. Anarda yani ikisi de cevap koysak kor. Nire sürün nire edilmeli. Şoya da yani. Nire çavatlık etmeli. Şonu koysak kolya. İçine varıp teyade mahsağı dedip yine Vatalya'da bırak 2 ay, 3 ay, nedin 6 ay. Şu adı seni bu terör çağların ıkkali bildiren halktan bedmeni korap bilmez, yetişmez deyip fikirden. Onun için her yerden planma cemle koysak, fikirme cemle koysak, karar ver koysak olur diyen. İçine varamazdan sonra hukuklar, prokurorlar kararını öldürür. Bizim kararımı dinlerler. Öldürüm fikir boşordanım bir netice gelirler deyip fikirden. Men sözüm cemleyen. Sağ olun. Başka fikrini aytmak isteyen var mı? Kardeşlerimizin arasında. Yeniş kardeşimize söz veriyorum. Sağ olun. Yani bir kardeşimiz
şu meseleni o halka goýmalydy ýöne men oňa garşy sebäbi halk diýeniň 5-nji 3-nji adam däldir. Halk diýeniň bir milyon adam madyr. Onsoň halaryň sen her birinden sorat durmarsyň näme etmer, şular näme edeli. Bu ýerde dedim şu gurucu meclisiniň üstüne düşýän o harcymyz vardır. Azam bolsa ýerine ýetirmeli biz şo borjy hökman. Agram bolsa, azam bolsa sebäbi şu taýda helki biz har karara hem edip gelip bilmeliğimiz mümkün karara bolayım ýöne ýurda barlandan soňra hal işi ýene de hem tarapyndan şu korucu meclis tarapyndan herilmeli hem etdiň hasap etdiň şu kararlary sözüm jemledim. Sağ olun. Başka pikir aýtmak isleýän barmy? Muhammed kardeşimize söz vereyim. Oğlum, müstadimni şol näçe meclisten we oturumdan we şu gurrun edilip gelýän zatlar var da şular beň şakaşym boýunça şol aýybergiň bir görnýänçe bölegi mukaddiýanda buň üstüne tek üstü açylmaly gaty ummasy edilen jenaýatlar var şu taýda. Onun şeyler yer var ne Ragönmel öňe şahsy zeper ýetirilen mal mülk bolsun, jan bolsun, şonýaly ýetirilen adamlar var. İkinciden hem ýanky tutuş jemgyýete umumy ýetirilen bir ziýanyň göçeri var da şularyň hemmesi ýüze çykarlandan soň ondan soňky ýagdaýyny elbetde täze Türkmenistanda seredilmeli. O taýdaky alınjak kararlar ýa elbet hakykati görüp ondan soň has ýakyndan görüp anyklap seredilende başgaça bolar diýip pikir edýän. Elbetde bärde bir bölegi aýdylýar. Olam bir adat däl ýöne. Men pikirimçe intek has üst açylmaly zatlar var. Gaty ummasy berilen ýetkiler maddi tarapdan manevi tarapdan şoň üçin şu taýyk Türkmenistanda boljak näme seredilmeli, şo wagtky ýagdaýa seredilmeli diýip hasap edýän. Sağ olun. Başka pikirini aýtmak isleýän bar bolsa aýdyp biler. Melike kardeşimize söz verýän. Salam kardeşler, men Gonç kardeşimiziň deňeşdirmesi bilen razylaşamok. Kemine diýdim kim çagasyny oğluny uradarına bir sapat çalıp koýup köýden döwmedi üçin näşe. Olar biziň çagalamyzy zorlap, daýalap, öldürüp ýitirmeden wagty ýa-da bärde müňlerçe iýleşdirmedi ýok boldy, öldü. Şolar çagalar bilen görüşüp bilmedi, bir topar çaga ýetim galdy. Olar şu zatlary eden wagty şu jenaýatlar, işler wagtlary biziň çagalamyzy düşünmediler. Biz ýene entegem olara iň adaletli jezany berjek bolýar. Biz olary öldürmeliýiz, ýok etmeli ýa bir neme cezalandırmalıyız. Biz şolary goramak niýeti bilen sürgün etmeliýiz. Men şol öňkü sürgün etmeliýän teklifimde de durýan. Boldy şunu aýtjakdym. Sağ olun.
Söhbet kardeşimize söz vereyim. Sağ olun söz vereniňize. Sürgün meselesinde ilk bilen yani näme üçin sürgün ediljekdigi barada ne aýdylken ýa-da şu wagt için gurju mejlisiniň näme oturumlaryny ýöne öz eden jenaýatlary yani bu çağalarda da elbetde günah ýok bolan çağalarna. Ýöne şu çağalarnam günah sokýarlarda öz elleri bilen bolan enatalary yani terörist hökümeti gulluk edip berenler. Indi häzir bir halkyň gözünden garanyňda gurju mejlisiň gözünden ýa-da halkyň gözünden garanyňda şulary näme etsegem az şu ýagdaýda. Bolan çağalarna da bolan özlerine de. Bular şonda da ýöne aýdylyp gelýär şu wagt içinde. Şularyň halka garşy alyp barýan jenaýat işlerini ýüze çykaryp gelýär ulan bil kastlaýyn öňküsinden beter jenaýat işini alyp barýarlar da gözü görtülür. Yani propaganda metodlaryny bilen bile oýnap. Ýöne halky gezek galanda bulan çağalarny halk o ýerde oturtmaýar. Täze Türkmenistan gurulanyny. Halk bulan çağalarny hiç saçanan bagyşlamaýar. Ýa halkyň gözü bilen seredende şolar ýalyp gelýär. Ýöne biz şolan çağalarny şok öňünden dörep biljek hukuklardan azad etmesek biziň özümizi soňky ilerleýän günlerde Türkmenistan täze Türkmenistany guranmazdan soň dol derejede işe başlandan soň şondan soň esasy meseleler çykyp başlaýar sürgün meselesinde. Sebebi soňky dören nesiller bu zatlary göz ýetirip ýa-ki döwletiň jahil gatlyk we bilim gatlygy bolýanlar. Yani jahil gatlyga şu wagtky ine halk gözüne getirne şu jahil galan halk bulara galsa ýakjak. Yani bilimli gatlyk näme der? Ol biz dogry sürgün etmeliler meselem häzir bir orta atsagam olaryň başgasy bir probleme çykar. Sebäbi bilim diýilen zat ösüp gidip barýan näme. Edil şu wagtky döwürde aýdylan sözler bilen soňky ýetişjek nesilleň sözleri bilimleri deň gelmeýär. Şonuň üçin biz bärde ýerlikli pikir edip men öz pikirimi aýtsam, ýerlik pikirimi aýtsam bolan çağalarny hökman derejede sürgün etmeliler kararyny ortaga etýän men teklimi. Bolmasa bulan bilen nemeleri geljekki ýyllarda problemi bize gelir. Bular şu çağalarına hiç zat bolmaýan ýöne problemi halk tarapyndan Täze Türkmenistanyň şu hökümetine gelir. Hökmany ýagdaýda geljek zat. Şonuň üçin men bolan hökmany ýagdaýda çağalarny sürgün etmeliler teklibi ortaga etýän başga çykalgasy ýok. Jenaýat işlerini alyp barýarlar göz görtüler. Alyp barýanlyklar üçin bulary alyp barsa ýekeji jenaýat edenim bolsalar bular hökmany ýagdaýda neme etmeli bolar bulan çağalarny sürgün. Sebäbi bulan jenaýat ýeke bir eden jenaýatlary bagyşlap bolmajak jenaýat. Olar ýalyk jenaýatlardan müňler çetine etip gelýärler şu wagt içinde halkyň garşysyna, döwletiň garşysyna. 1 minut jemleme üçin wagt berýän. Sag bolun. Ýöne bu ne hakykatlaryny açyga çykarýas, ortaga çykarýas, halkym şu zatlary düşünüp başlady, hakykatlary aýdyp başlady. Ýöne halky şu hakykatlardan uzaklaşdyrjak bolýar ýa-ni şu terörist hökümet halkyň garşysyna çykyp. Ýok şu hakykaty kabul etmeň, ýalany kabul edin diýip. Ine bulan bir öz bagyşlap bolmajak jenaýatdyr özüm bil kastlaýyn, bilýärler, düşünýärler özleri. Düşünmän etmeýärler bu zatlary, düşünen soň edýärler. Bizim düşünýäsimiz, düşünen sosial karary neme meclis oturumyny dowam etdirýär. İstesek çağalarny ýakballylan kararyny alınsa ýakbalan bolup biler şolar. Ýa-ki enatalary bilen deň derejede. Ýöne biz ýakmakçy da bulary azat ýerkin nemede çözmekçi bulan problemlaryny. O problemede diňe sürgün meselesi bolupdy şu ýagdaýda. Şoň üçin sürgün etmeliler teklimi men ortaga etýän şu gurju mejlisinde sag bolun söz berýän. Sağ olun. Kardeşler başka fikir aýtmak isleýän barmy? Urban kardeşimize söz vereyim. Salam kardeşler. Biz bir näçe meclis oturumyny şu terör toporu koymak edenlerin çağalarını sürgün etmeliydi. Her kim öz pikirini aýtdy da. Biz terör toporun çağalarını
ölümden goracak bolsak biz mani yok mani ýagdaýda sürgün etmeli bolýar. Ýogsa içinde cemiyetin içinde, halkın içinde bular hiç şeyi yaşap bilmez. Sebebi halkı bular qati cenayetçi qati köseli. Kim öldürür, kim öýünü yakar, yine şoňa meňdeş kän hawaslar dörer. Şoň üçin her kim öz pikirini aýdyp biler. Meňe pikirim şu yine bir mecliste ýa-da şuny hemmemiz bir pikirlenip bir pikirimiz jemläp daşyny şuny karar berip bir netije gelmeli diýip düşünýänler. Sağ olun arkadaşlar. Sağ olun. Başka pikirini aýtmak isleýän barmy? Sohbet kardeşimize söz vereyim. Şu yerde kardeşlerimiz aýdyp geçdiler da ine şu problemany, şu meseleni täze Türkmenistan gurulmamdan soň täzeden ýüze çykarmaly, ýüze galdyrmaly diýen nämätdi. Halmurad da şolara jogap berdi. Ýöne menim berdi öz teknim pikirim aýt. Bular täze Türkmenistana bar marka, täze Türkmenistana oturtmak kakşulan kararyny öňünden alyp goýmaly diýen men teklim aýtýan, pikirim aýtýan. Sebebi näme diýlen o ýerde täze Türkmenistan gurulandan soň bizim bar maksadymyz, bar işimiz bular cezalandyrmak diýeli. Biz döwleti ilerletmek, döwleti ösdürmek bizim maksadymyz. Şonuň üçin bulan nemesini, kararyny, netijesini täze Türkmenistana dol gurulmadan öň alynyp goýulmaly diýen nemäni men pikirim aýdýan men berdi. Sebebi näçe agyram bolsa dogry bu tema gaty agyr tema bulan eden jenaýatlaryň barmak basyp sanardan has köp mümkin näl. Ýani aýdýana bize gedek gazy menem ýakmany şolar çağalar bilen bile ýakmany menem kaýyl. Sebebi şo halk menem halk şo Türkmenistanyň halky menem. Şolaň eden halk baran jenaýatlar bir ujumaňa dedegi. Menem şolar ýakasym bile ýöne adalat ýol bilen çözmek isleýän men bulan nemesini. Eden jenaýatlaryny. Şonuň üçin täze Türkmenistana barmalydan öňürtü bu meseleni dol derejede çözmeli diýen pikirimi aýtjak bolýan men berdi. Sağ olun söz berenim. Sağ olun. Başka pikir aýtmak isleýän barmy? Käbir kardeşlerimiz hiç pikir aýtan ok, şolaram aýtsa dinlesek. Seljuk kardeşimize söz vereyim. Sağ olun söz verenize. Sürgün meselesinde köp pikirler ortağa çykyp oturdy. Ýöne bu zatlar üçin öňden görüjülük gerek geldi. Sebebi many 30 ýylyň dowamyna eşitlik gelip otursa halkyň terror töperi kahramanlygyny ýoklarlygy şolardan wagt gelse arany alaryň ýerine salaryň diýip gören watandaşlarymyzy eşitdik-de bir näselerini. Bu iki uçsuzdur şol ara haçan halk hareket etsen soň bular şo öňden ýüreklerini saklap durun ağırlarını yerine salacaktırlar. Şo kandy küçüklük zat bolmazlar. Biz şu sürgün meselesini ortağa tutuyoruz. Bu sürgün halkımıza haçan geniş salamlarda Mongollarlar düşünýän bu boluplar sürgün etmeliler diýen toporam ýüze çykmak mümkin. Olaram kimler boluplar? Haçan da şulardan şu howada galan ağırlar var da şu ağırlarını yerine salmak üçin sebebi sürgün edilse bular ýene de şu ağırını yerine salyp bilmedik.
o hırslarını işlep kalan adamlar sürgünü etmeyen gittilerler o. Olamasan yankı ağırlarını yerine salmak maksadı bilen yerler gitmiş yani. Şu açıklarına da şuradan var. Şoň üçin sürgün bular üçin adaletli o dip düşünýän. Sağ olun. Başka pikir etmek isteyen var mı? Serdar kardeşimize söz vereyim. Sağ olun, meni kıyıska çağı berlek geçen. Şimdi bir näçe wagtyň dowamında şu mesele ýüze çykaryldy da. Şimdi bunun asıl maksady Cemle Aýdaňda türkmen jemgyýetini asalamak da. Ol jenayetkarlaryň, ýani terroristlaryň fiziki jeza görmesi, olaryň çağlarynyň ýurtdaşyna çykarylmasy, ýerinde galan ýani ezilenleriň bir psikologiki taýdan arasalanmagy, ýani ýani aýtjym däl jemmiş ol halkyň ýani jemgyýetiň bir täzelenmegi da bir arasalanmagy diýip men düşünýän da. Onuň täze Türkmenistanyň nesli kän uzağa çektirmeli däl, zatlara güýmenip durmaly däl da ösüm bilen bolmaly, ýolunyň dowamy bilen bolmaly. Şonuň üçin bunyň gutornukly netijesini bärde çekeleşmeli ýa-da soň kanuny hukuk gorajalary belli bir bölüň olary tawsyrmaly, buna açyk maslahat açmaly mukadip edýän. Sağ olun. Sağ olun. Bilbil kardeşimize söz vereyim. Sağ olun söz verenmide. Beňem aýtjakladım şu terroristlaryň, jenayetkarlaryň, ýani terroristlaryň hyzmatkarlarynyň çağalarynyň sürgün edilmegi adaletli bolar diýip düşünýän täbäbi. Eger şu meseleni biz referenduma goýsak ýa ýene başga hillerak demeler bilen şemeleşsek, halkyň eline goýsak ýa şu çağalary halkda aralyjyk duýgusy oýanandan soň olar diri goýmazlar. Şolaň adam hukuklarynyň goralmagy, olar öldürmäge neme halkyň eline berilmezligi üçin şolaň diri galsyn diýip diýen manyda sürgün edilmegini gollaýan. Sebäbi halkyň eline berilse ýa-da referendum geçirse bundan az agyrrak nemeler berler. Hatta öldürülmeli, düýbünden ýok edilmeli ýa-ni nemelen bolmagy gaçakmal sebäbi halkymyz häzir ganyň gözüp gaýnap duranmakdy, aralyjyk duýgusy oýanar. Sağ olun. Sağ olun. Başka pikir aýtmak isleýän barmy? Aman kardeşimize söz vereyim. Hormatly kardeşler, şu meselede hakikaten gaty agyr mesele. Ýene şu meselede çözgüdüni ilki bilen biz kanuny işletmeli bolar diýip düşünýän. Şol Türkmenistana barlan soň täze Türkmenistanyň kanuny, jenayet kodeksi hemme düzülenden soň biz bu edilen jenayetleriň hemmesini şu kanunyň zynjyrynyň geçirmeli. Ondan soň bu eger kanunçylykda şolaň çağalaryny jenayet iş eden adamyň çağasyna birde edilmeli diýilýän bolsa onda etse bolar. Ýöne kanunçylykda ýok bolsa, men pikirimçe ol çağalaryny birde etmek bu bir hilrak bolýar diýip düşünýän. Sebäbi bizim täze Türkmenistan döwletiniň sosial ýurt bolmaly, adam üçin ýurt bolmaly. Gelibem bir hili varvarski metodlara nemetmeler mi kadiyana? Hemme zady kanuny işledip kanunyň zynjyryna geçirip etmeli. Birem oňçy agalaryny biziň geljek halkymyz
bir da eder ya eder beyder diýen düşünjelerden yani bizi kanun gorumaly şolary. Misal üçin täze jemgyýetem demele geljek kanuna hormat goýmaly, kanundan gorkmaly däl-de onu kanun esasyna ýaşamaly bolar. Şoň üçin olary bir zat öňünden diýmek bir hili ýalňyşrak diýip düşünýän, şoň üçin ýurda barlandan soň hemme zat aňyrda çözülmeli mükadip pikir edýän. Sağ ol. Başka pikirini aýtmak isleýän kardeşlerimiz barmy? Söhbet kardeşimize söz berýän. Ne şu terörist hökümet halky samsyk ýerine goýup hamana halkyň nemesini oýnap durdy, ýani gözüni allap durdy, halkyň gözüni allap döwleti dolandyryp durdy ýalandan. Ýani bu halka düşünmeýänler diýip pikir edýärdi türkmen halkyny. Ýani türkmen halky gatwaw düşünýär. Gatwaw düşünýär türkmen halky. Şu kynçylyk günlerine de has gowy düşünýär. Ýani bu halky yani öz erkinligine gowuşduran ýagdaýynda bu halk hasam beter gowy düşünüp başlar. Ne şeýle bir zat bar da ýani adalatly ýol bilen çözbegi esasyny tarapdar diýse biz şu Türkmenistanyň şeýle bir soraglary çykyp başlar häzir halk erkinligine gowuşan wagty. Ne meselem adalatly diýilen nämäni bir zat meselem alaýyn. Häzir men islendik bir şahsiýetiň islendik bir kişiniň şahsiýetine degip şahsiýetine degici sözler, kemsizci sözler aýdyp şoňa söwünsem, şu şahsiýet maňa garşy söwünmän durup bilermi? Eger şu şahsiýet maňa garşy söwünmän duran ýagdaýynda, ýani şu şahsiýetiň özüni eýen ýani adalatçylyk nemesi duýgusy dörap başlaýar berde. Eger ol söwünmän duran ýagdaýynda ýani adalatçylyk bolýanyny öz pikir edýär we şonuň esasyny düşünýär. Dälim dogry bir gaharna nemedipler diýipler ýöne bir tarafta adalatly nemesi sözü ortaya çykýardy. Ine şu halkyny adalatly ýol bilen çözjek bolsa, bulan çagalaryny hökmany ýagdaýda ýani öz nemelerini terörist hökümetiň halka beren jenaýatlaryny halk şolary ýüzüne gaýtaryp berjek. İkelle özleri ine adalat şu. Yani men pikirim aýdýan berdi, ýalňyş bolsa ýalňyş diýip bilersiňiz. Sebäbi halka alyp baran jenaýatlaryny halkam adalatly ýol bilen ýüzüne garşylyklaryň jogap berýär. Bulan çağalaryna hem özlerine. Sebäbi halk sesini çykarman durup bilmedi, şu wagtda çenli mertebesine depelenen halk nemedi. Özüm erkinlige çykan wagty. Yani bu ýagdaýda soranlaryna halk, yani täze Türkmenistanyň hökümetine garşy soranlaryna nähili jogap tapyp bilersiňiz siz? Ne biz berde sürgün etmek meselesini ortaga atyp dursa, dogry menem şoň iki ýyllyk gollaýan sürgün etmek meselesini. Halkyň eline beresim ýolunok menem. Halkyň eline bersek bizim özümüze probleme gelir. Şoňa nähili garaýaňyz, ýani men soru hökmünden nemetjek, ýani wagtda berdäki kardeşliň pikirleri bar bolsa, öz pikirlerini aýtyp bilýär. Sag bolun. Sağ olun. Belki kardeşimize söz vereyim. Hatta oğlum söz verelim için men aman kardeşimizin yankı aydınlarına da karşı isteyen karar vermeden ilki bilen bizim yok edilen çağalamadan göz önüne getirin ki en verkli Süleymancığı solam çağadı. Ne hil derecede onu urup yencip karagarına bulap öldürdük. Biz onlara terörist bir ad verdik. Teröristin çağası ne mi yaşamalı olsa şuna mı yaşamalıdır. Onlar son fikirdir yani. Eğer biz onun edişyalık edelim de biz şoları öz çağalarımızdan cemiyetin içinden ceza türmeye düşmesinler, elini gana bulamasınlar deyip korumak niyeti bilen şoları sürgün ediyor. Şu karar verenizde kardeşler Süleyman'ım unutmam. Süleyman yani telim çağalarımız yok edildi. Biz adaletli devlet, şu adaletli devlet bolamız şu çağalar cezalandırman şolara ziyan yetmesin deyip korumak niyeti bilen sürgün ediyorsa. Sürgün ederlerine güya taşlarımız yok. Ya şolara bir öldürürü diyemiz yok.
halkın eline karşı öldürür. Süleyman'ın enes bile atası yüreği soğuk duranıdır şu an, yanıp duranır. 10 saniyesini öldürse de sonra Süleyman kayıp gelmez. Mendine birini primer getirip aytyanlar. Bizim hem çağıramız çağıdı. Çağı için biz ervet niyetiyle ne demek yok şunu. Olurum adar iğmesinler, bizimkiler hem eline kana bulamasınlar. Son niyetiyle sürgün etmeliyiz. Karar vereniz azıcık. Bizim hem çağıramız göz önüne getirin. Orada açacağım şey. Sağ olun. Aziz kardeşimize söz veriyorum. Sağ olun söz vereniz için. Şimdi berde bir neçe gelecek oturumlarımızda cinayetçi toparın çağalarının akbal nehilek olacak diyen soru çekilişi ağır bir tema hakikaten. Şu yerde onun cinayetçi toparın çağalarının sürgün edilmek en bir doğru karar deyip hesaplayan benim. Bir neçe bundan önkü oturumlarımızda da ayrılıp geçildi. Her türlü yağdaylar ya sebepleri. En doğrusu ben şol sürgün etmek deyip hesaplayan hazır Malika kardeşimize ayrılıp geçti de sebebi. Biz bu yerde Terzi Türkmenistan'ı kurup kanun dikel gençek ağralıcılık duyguunun ağralıcılık duyguunun önünü almak maksadı bilen bunu geçiriyoruz. Sebebi bir neçe adamların eli kana olacak cemiyetin içinde bir giden bölünüşükler geçen oturumlarımızda ayrılıp geçildi. Yani en doğrusu şol deyip fikir edeceğiz. Biram kabir nemelerde yanlış düşünülmesin deyip şunu aytmak istedim. Biz hiç kimin Terzi Türkmenistan'da yok edilmek ya da elbet bir niyetimiz yok. Dine kanun boyunca kim näme cinayet eden olsa cezasını da çeker. Şunu aytmak istedim şu atlıkça. Sağ olun. Sağ olun. Aman kardeşimize söz veriyorum. Yani kaydan sözlemeyene bir koşasın derler. Şol kanun dilenden misal için ol bir duygu ya bir beýlek zatlary gynansak da kabul etmeýärdi. Misal için biz kanuny döwlet boljak bolsak, eger kim cinayet eden bolsa, şu cinayeti näme ýazylan bolsa, şonu kanun esasında günahyny çeker ol. Dogry terör toparam terörçülük yap edilen adam näme cinayet çekýän bolsa cezasyny onu çeker. Süleyman Ereslan'ın cinayetinde kim gatnaşan bolsa, kim şoňa şu cinayet eden bolsa olar sabo cezasını çeker hemmesi çıkıyor. Böyle biz özümüzün Terzi Türkmenistan bu sımırlar deyip başlamızda kanunu bizim hormat koymalı, çok hemmezat kanunun üstü bilen geçmeli düşünýän men şu taýda bir ýalňyş düşünmäňleri belli bir adamın duygusunun ya olmasa belli bir toplumun duygusunun fikir bilen bir karar alınacak bolsa şu madem şonýaly bol karar alınıp gelýär. Şumak Türkmenistan'da da Terzi Türkmenistan'da diňe kanun konstitusiýa şolaň esasynda hemme zatlar çözülmeli mükemmel düşünýän. Ondan belki bilen biz şu terör toparyň kimlerdigini anyklamaly. Onu anyklayan çaňa az wagt gerek bol, köp wagt gerek bolar. O zincirini iýdirleýän çaň o ýene çağalaryna näme etmelidigini ol aňryk baram soň biz konstitusiýa bismillah täze düzülenden soň kanun çykandan soň ondan soň teretmeli kadip düşünýän. Şonda dogry bolar, ýurdumyzdan dogry düzgün şekilde kanuny hormat goýup gider dip düşünýän. Sağ olun. Yeniş kardeşimize söz veriyorum. Sağ olun. Yine Terzi Türkmenistan ýerde halkyň
yardamını alacak bolsa şu halka zulüm eden cinayetkarlar hükman cezalandırmalıdır ve onların yankı çağalarını sürgün etmelidir. Eğer de şey dilen ýagdaýynda yankı halkın gözünde kanunu keldilendigini suud edip bolýarda. Hemem ýene de bir bähwidi var şo jemgyýetin gaýdyp şular ýalaky jemgyýetin içinden haýsydyr biri gaýdyp şular ýalaky jinayatly işlere halka garşy işi etmedigi üçin nuska boljak. Şonu aýdaýyn diýdim. Sağ olun. Yoş soňa dogry gelýäs. Kardeşler, bari bolsa pikir aýtmak isleýän. Halmurat kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Kardeşler, men dinleýän nesin çykyşlaryny diýip. Men şu taýda biraz pikir bölüşigi var. Men görüp otyrna käbir kardeşim pikir edýär, eger biz şu taýda şolary cezalandyrmaly ýa sürgün etmeli bilen karar kabul etmesek, onu soňu bolmaz, bu zatları elimizde diýilen ýaly kuwatyrlanmasam bar. Men onu da düşünüp otyrym. Ýöne biz bärde Gurucu Mejlis hökmüni teklip edip şu kararı kabul edýär. Biz aýdýar, şunun zerurlugyny görkezýär. Şu kararı kabul etmek gerek diýip biz ses berip bilerdik. Emma şu kararı durmuşa geçirecek Türkmenistan'ın gelecekki täze hökümeti var. Yani şu kararı otorunluklu kabul edecek Türkmenistan'ın meclisi mi ya Gurucu Meclisi mi? Yine mesele şu taýda bolup dur. Eger biz häzir Gurucu Meclisi bolup şu jogap karşılık öz üstümize alsak, ondan sonra sorul çykmak mümkin. 3 aýdan soň täze parlament gelme. Biz muňa ses bermedik, Gurucu Meclisiň güýji biz saýlanýan çapdy. Indi olan çıkaran kararının güýji ýok diýse biz näme etmeli? Ene şu taýda ýuridik kazus ýüze çykýar. Şonuň üçin biz şu taýda şonuň zerurlugyny aýtdyk. Näse oturuşlarymyzda şu kararın kabul edilmegini. Şunu şu duruşuna biz kabul edip biler. Ýöne şonuň kararın güýje girýän bölümini, soňky bölümini ene Türkmenistanyň içinde etsek, şoňa şeýle halk okusun, görsün, düşünsün, öz tekliplerini ýazsyn. Gerekmi? Gerek geldi. Ýöne şolaryň çağırını haras etjek bolsak, onda şu karar gerek. Hökmen şertde gerek. Ýöne şol mesele men görýän zatym şol täze meclis saýlanýansa şunyň çağırsyn bir halkyň gazabyny nädip gorap saklamaly. Şoňmy? Ine problemi şu taýda. Kim goramaly bular? Nerede saklamaly? 80.000 100.000 çağan bir haýsy burçda çumkaga bap goýmaly. Pöwrizede saklamaly mı ya? Awaza gitmeli mi bunu? Cemiyetiň içine goýup boljak. Täp halk enne şol şu rejimiň iş başynyň gidýäni bilse, ot bilen ýaly nedir Türkmenistanyň içini? İçini ýanym şol 30 ýyllap köýen aryny alır Türkmen. Diýişini gyzap oturan aty kendir ýakynly goloýuny yitiren adamlar 30 ýylyň dowamyny. Olara bilýär kimiň edenini. Özü bolmasa da ýygyna garan oglugy var, gidip şondan hun aljak ýa gan aljak. Türkmen köse çyksa ansa dansa sonra onu öýe salyp bolmaz. Men bilýän zadymy diýip. Şoň üçin biz şu taýda akylly başly, hem 4-5 oturumda aýdyp oturdy. Şu zatlyň zerurdy. Ve şonu medelin ýok diýilene, şu karar hökmen hem şu netije gelmeli. Ýöne şu kararın yerine ýetiriji bölümü var. Ine onu bizine ýurda barýançak diýip goýsak, ine şu adaletli we amatly bor diýip pikir edýär. Dogry bolar. Men şonu aýtjak bolum. Sağ olun. Sağ olun. Kuvanç kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Kardeşlerim köpdi agramly öle uyanky hukman sürgün etmeli diýdi, ýa-ni sürgün etmelilerlere garşy diýip nimedenler känne. Menem şol häzir sürgün etmelilerleriň birisi näme üçin diýenmi aýtjak bolýan, düşünürjek bolýan. Gönnen häzir ýa-ni kardeşlerimizin birisi aýdyp geçdi.
iceberg'in bir yokorsunu görýärsiň, tek aşagyny görmemilýänler setde, dogry belledi, tek içine baramyzda nähil zatlar çykjak. Ýene de bir tarapdan ýa-ni öňünden häzir şeýtmelli karar alyp aýdaly baran adyňa şolary ýygnap sürgüne düberseň bir düşnüksizlik boljak da köp kişide. Tek hissat etmedik neme o goraýaňyzam bolyn ýöne bir başga bir taraplar bar da. Häzir güýjetin çagasyny daşaryk çykaryp köpsüniki daşardadyr. Olar näme boljagyny bilip daşyna çykarýarlar da. Halk götürse, halk öz içine siňdirse gebersin dedim. O halk siňdirse öz içine halk nemesse gezip biler. Ýöne edil bir öňünden şuňa degäýme, ýa-ni degerler diýip öňünden nemesseň ýa-ni türkmen medeniýetem zynjyr da bir dogan garnaş o gidýär da daýhanyna çenli. Şoň üçin bir düşünsünler de hakikatdan hem şular daşaryk çykarmalylygyny bilsinler diýip aýdýanna. Ýa-ni aýdýanymy öňünden sürgün etmeliýän karar almalylar. Odan hemme kişi göz yetirjek, biljek, özlerini düşünjek. Häzir dostlar kän ýalylar, hemmeniň olaň ýüzüne bir gaharlyk bilýän ýokdur bolyn. Özlerim göz yetirjek de halkyň özüne nähili garaýanlygyny. Şolary aýtjakdym, sag bolun. Sağ olun. Tuğçe kardeşimize söz verýän. Sağ ol Cemile. Ben şurada azı Halmurat ağanın aydanına doğru koşulayan sebebi Türkmen halkının, milletinin aralma duygusu ölen güçlü. Sonra şurada yana aman kardeşimiz bellep geçti adalatlı çözelim de kanun boyunca da neçe yıldan 30 yıldan beri kada kanununu bilmeyen halk bundan sonra bilmez. Bu hükümet ağdarlışık bolanda hükümetin başı boş kalan vakti ören köp kan dökülecek. Täze Türkmenistan kurulanca yani kan köp dökülecek. Şunun için hazır şurada bize neticeye gelmeli. Şu sürgün hakkında. Sürgün çağılan, sürgün etmemen doğulu koşulayan en adalatlısı bu diye düşünüyorum. Sağ olun. Sağ olun. Kardeşler, hoştaydı. Ben yavaş nemeni bir toparlamakçı, sonra bir cemlemekçi olyan. Biz bu mesele boyunca önümüzdeki günlerde kaydıp gelmeriz. Näme çindiğine şutayda yine pikir ayrılışı ýalak bir neme var diýen aslında pikirler bir. Men düşünüşüm boyunca o sürgün edilmeli hemmekiň pikiri. Yani onu haçan etmeli ve nädip etmeli. Prosedurası tartışılmalı mesele. Onu biz bu taýda prosedurasını aýdyp bilmeýäs. Bizim gurucu meclisin nemesinde däl. Yani elinde däl. Hukukunda däl diýsem boljak häzirden sebäbi. Bu işin birinci möçberi bellenmeli. Yani birinci olmasa da o esas zatlarynyň biri. Möçber bellenmeli. Jenayatlaryň o sınıflaryny gürünletdik. O sınıflar hökmen suratda çykjaktır. Her türlü görünüşde sınıflar var sebäbi edilen jenayatlaryň nemesine göre. O zatlar ortaya çykandan soň biz o wagtda çelliň jemgyýetiň bulary kabul edip etmejegini geçiş döwründe de gaty ma'lum bolar. Ýöne bir zat bar bunyň. Geçiş döwründäki
yüze çıkmayan meselelerin bir neçesi 5 yıldan soň hasam güýçlenir diýip men bu öz şahsy pikrim sebäbi edilen jenayatlaryň hemmesi ýa-ni ähli bu mediada, sosial medialarda giňişleýin beriljek. Ýa-ni mysal üçin türmede, tutsahanada işlän, pelany şunça adamyň ölümine sebäp bolupdyr. Diýilen neme ortağa çykjak. Türkmenistanyň Kijek ýa-ni halk nemesinde aýdýan möçberinde. Kijek bir yer bolan üçin hemmekim birek tanaya. Ondan soň aýdaly Türkmenistanyň gündogurundan biriniň janyny alan bolsa, odan depede. Janyny alanam gün watarda bolsa, hökmen suratda gidermiken diýen ziyaret etmek üçin. O taýda nähil netije berjegi belli. Ondan soň ýene 5 ýylyň içinde meniň ýene pikrim adamlar hasam şu edilen jenayatlaryň ýa-ni ziyanyny akıl ýetiripdirlermiken diýen. O akıl ýetirdikçe de has erbet özlerini bir neme koyarlar, bir pozisiýa koyarlar. Ola mine iň agyr tarap şol boljak. Türkmenistanda ýa-ni Gonç kardeşimizin aýdyşy boýunça zynjyrlama gidýän häsiýeti bar. O zynjyrlama giden ýagdaýynda bunyň öňüne geçip bolmaýa, ýöne bu taýda bir garşyklyk çyksa, jogapkar ýene-de jemgyýet bolanyp, döwlet we döwletiň o neme wezipelendirilen ýa-da jogapkar bolan aparatlary bolýar. Bunu bir wada çözmeselerim soň çözýärler. Hökmen suratda çözerler. Ýöne biz şonuň öňünden näme bolup biljeginiň senariosyny dogry çizmekdi we esas meseleni gozmamakdy. Esas meselede öňkü jenayet edenleriň özleri we çağalary näme bolardy. Biz bunu gozgap bildik. Bu meseleni ýene-de täzeden belki Türkmenistana barmanka o yüze çıkıp biler. Belki de Türkmenistana baran vakti o yüze çıkıp biler. Yani ikisinden biri olacak. Ve işin talabına göre olacak bu zatlar. Son yine bir mühim bir zat var bu taýda. Bu meseleni düýpli çözmelidir. Halmyradan aýdan bir zat var. 90 ýyl mundan yani 1930-njy ýyllarda näçem akıllı Türkmen adamlaryny ya da şu toprağın çağalary öldürildi. Ve näçe öldürildi? O komünist rejimiň bähbetlerine ya da ideologiýasyna ters geljegi nemesi bilen seredilip ýok edildi. Şu taýda hiç kim hasap soramady. Ve hiç kim hesap demedi. Soň gelip yine de 90 ýyldan soň yine de gaýtalandy mesele. Biz 90 ýyl däl 200 ýyl soň 300 ýyl soň gaýtalanmazyalak etmelibiz şu meseleni. Şonuň üçin düýpli çözmeli. Bu işin içinde kanunam bolar. Ve kanunun daşyndaky bir kanun ýa-da kontrolyň daşyndaky bir kanun ýagdaýlaram bolar. Biz bu zatlaryň hemmesine taýýarlykly bolmaly we öňünden aýdyp bilmeli, başaryp bilmeli aýtmagy. Benim getirjek demem şo. Kardeşler, biz şu taýda jemleýäs. Bu mesele bu atlaýynça ýapyk hasar edýäs. Ýa-ni täzeden ýene gozulmagy üçin. Halmyrada söz berýän, jemleýji söz olacak abi düşünüşüm boyunca. Yok, men sizin aýdalaryňyzyň üstüne goşup bolýan kardeşler bu kemine gasy dogry bellet geçdi. Hemme şu edilmeli ýa-ni kanuny proseduralary, öňümizde duran işleri, maksatnamalary. Indi şu taýda aýdylmaly zat bar. Sürgün bolanyny sürgün öndürlü bolýar. Ömürlük sürgün bar, ýa möhletleýin sürgün bar. 20 ýyl sürgün edilýär, 10 ýyl, 20 ýyl, 10 ýyl ya ömürlük mü? Onu kesgitlemek gerekti.
Onu şu taýda bir adaletli boljak bolsak, onu şu meselenin çözümini tapmaly bolýar. Şu atlaryň üstünde de oýlanyň, indiki oturuşymyz çellik kimde nähil pikir bar bolsa. Şoňa aýdyň. Men şuňky meclis hem gyzykly boldy, hem şekeleşikli boldy, hem dürli pikirli boldy. Ine gaty, ine hakyky, ine Türkmeniň meclisiniň ine işlemeli gün tertibi şuratdan ibaret. Şular realiterden ibaret. Emma seredin Türkmenistanyň şu özüň meclisi atlandyrýan mahluklaryň üýşmelerini ýeke halkyň problemasy ýa meselesi galdyrylýan däl. Ine şu taýda 30 adam, o taýda da 125 adam. Soňky ol getiren, o 50 min getiren 56-synyň boşlugyny gidip ýatan bir goşuk. Bir meselen çözen akly halky degişdi. Biz şolun eden jenaýatyny, çağalaryny goşmajak bolup, eýem näçe hepde bar şuň üstüne kelle döwüp ýürek ýakyp. Sağ olun kardeşler. Şular ýaly çemeleşler, diýmek Türkmenistanyň geleceğinin barlygyny görünüp dur. Gurucu meclisen parlamentiň boljagyny men görüp otdy. Ne şular ýaly çekeleşikli ýagdaýda geçdi. Sağ olun dinleýäriniz üçin. Kardeşler sağ olun. Gelip gatnaşanýyz üçin, pikir aýdanýyz üçin. Şu taýda jemleýäs.